Gepleyer Azatlyk Radiosu. Hepdeniň zeminiň leýartyny. Gepleşikleri Pragadaky studiodan men Ýogşan Annurwan alyp barýaryn. Gepleyer Azatlyk Radio. Hormatly dinleýijiler, bu hepde Azatlygyň web saýtyny iň köp okulan habarlaryň, şoň bilen birlikde de iň köp dinlenen gepleşikleriň başyny Türkmenabad uruşdan soňky şäheri atly diýer diýen atlan çap edilen makala we gepleşik çekýär. Lewapda Karasat Aşgabat bir sagat öňünden duýdurdy. Adyndan 10 adam öldü. İlat Trump'a ýüllenmekçi. Türkmenabadda güýçli apy tufan turdy. Lewapda turan tufandan soňky maglumat el ýetersizligi ilaty başagaýlyga sebäp bar etdi. Daşary ýurtlardaky türkmen toporlary Berdimuhammedowyň adyna ýüllenme kabul etdiler diýen atlan çap edilen habarlarymyz hem bu hepde iň köp okulanlaryň bäşligine girdi. Daşary ýurtlardaky türkmen toporlary Berdimuhammedowyň adyna ýüllenme kabul etdiler. Lewapda Karasat Aşgabat bir sagat öňünden duýdurdy. Adyndan 10 adam öldü. İlat Trump'a ýüllenmekçi. Karantina hassalaryny ýerede. Türkmenistan bütün dünýä saglyk guramasynyň missiýasynyň saparyna taýýarlanýar. Lewapda turan tupandan soňky maglumat el ýetersizligi ilaty başagaýlyga saldy diýen atlan çap edilen gepleşiklerimiz hem bu hepde iň köp dinlenenleriň bäşligine girdi. Bu hepde iň köp görülenleriň başyny COVID-19 olarky hassalary başdan geçirenlerini gurrun berýärler diýen atlan çap edilen video çekýär. Virusolo petiklenmeň wagtyndan öň gutarmagy ölüm hoply tewekkelçilikleri döredör diýär diýen atlan çap edilen videomyz hem bu hepde köp görüldi. Şeýle-de Azatlygyň web saýtyna girenler türkmen görnüşleri 16-njy hepde atly foto sergiyimizi köp görüpdirler. Bu hepde okujalarymyz köýtennagda ilat çörek we un tapman degirmenini Mekkeje ýaryp un edip ýer diýen atlan çap edilen makala reaksiýa bildiripdirler. Mysal üçin özüne watançy türkmen diýip at beren okujymyz arkada konkurat däsleşiginde ýeňene $20,000 tapýarda halkyna çörek tapanok diýip öz pikirini galypdyr. Hormatly dinleýijiler, siz hem Azatlygyň bolýan temalaryny çap edýän habarlaryny ses goşup öz pikirleriňizi, tejribeleriňizi paýlaşmagy çagyrýarys. Gepleyer Azatlyk Radiosu. Hormatly dinleýijiler, hepdeniň zemini raýat aktivisti Nurmuhammed Hanafi bilen söhbetdeşlik esasyny dowam etdirýär. Söhbetdeşligiň temasy Türkmenistanyň prezident tarapyndan berilýän sowgatlar we prezidente berilýän sowgatlar barada. Nurmuhammed aga habarlardan ma'lum bolýaly, Türkmenistanyň goloýda bedew gaýramçylygy bellenip geçildi. Şol gaýramçylygyň dowamynda hem prezidente zähmetkeşleriň adyndan, harwlaryň adyndan, atşynaslaryň adyndan bedew atlaryň sowgat berilenligi habar berildi. Şoň bilen birlikde bu täzelik kim däl, her ýyl gaýtalanyp duran ýagdaý, her ýyl prezidente şoň ýaly vilayetlerden ýa Aşgabatdan ýa harwlaryň adyndan ýa atşynaslaryň adyndan at sowgat edilýär. Siz öz pikiriňizi aýtsaňyz, bir Türkmenistanyň zähmetkeşleriň prezidenti at sowgat bermäge ýagdaýlary barmy? Doğru aýtýaň. Her ýyl at sowgat etýärler. Ýöne men pikirim boýunça azrak beripdirler diýip pikir etýär. Näme üçin diýseniz, näme üçin meclisiň adyndan berilmeýänler, eýlik partiýalyň adyndan berilmeýänler, Daşary işler minister Meredow Berdimuhammedowyň bir iň ýakyny, o näme üçin bermeýänler? Olar ýa siýlemýärmi prezidenti? Olaryň bermelikenne. Nurmuhammed aga başlaň sözüňizi böleň. Inni bir kinaýan bir gyra goýup soraga jogap berseňiz, dogrudan Türkmenistanyň zähmetkeşleriň prezidenti her ýyl at sowgat bermäge ýagdaý mümkinçiligi barmy? Olar dogrudan şeýle gruply ýaşaýarlarmy? Şu arada pikiriňizi aýtsaňyz. Mümkinçiligi ýok. Ýöne umumy şo meselen vilayetlerden berilýän bolsa, näme o vilayetin häkimine olar ýa mümkinçilik ýok. Halkdan ýernap berilse, ýene de şo halkyň göýsüne urulýar. Ýöne umumy döwletiň puly gitýär. Döwletiň puly nerden gelýär? Ýani halkdan gelýär. Şoň üçin diýmek, bir tarapdan halk ýene de helak bolýar, ikinji tarapdan hem ýanky döwletiň puly Berdimuhammedow ýene wasmaça etýär. Dogrusyny aýtsak, umumy atsany her ýyl berilip ýyla bardy mukadiýan belki ýüzden geçenler. Ýöne bu atları bir ýerde saklamaly ahyryň.
Kim olary seretdiye bakyp zat edip, olary bir seýslemeli, çıkarmaly, meydana bir çopun bolmaly. Olary berdim koýmejin öz hususatlary bolsa, öz jüzünden töleýämkä olary bir seretdiýän adamlara, çopunlaryna. Ol pulu nerden alýaka? Ya döwletiň pulu bilen öz puluny garaşdyryp inni isläne edip bermelimkä? Nur Muhammed ağa yeni bir soruga jogap berdiňiz. Hem Türkmenistanyň arasynda ahal teki aty diýilýäniň her biriniň bahasy näçe ming dollardan başlanýar? Şu arada size maglumat barmy? Maglumat menne bar ýöne bir açyk könelşen bolmagy mümkin. Ýöne hakykatdanam arasy ahal teki atlaryň bahasy ýöne gymmat baha maşinlardan ýokary. Olar ýaly sowgat bolanna, meselen ha hakykatdanam ne Ýewropada ýaşap ýör. Ýewropa döwletine prezident bolsun, premier minister bu ýerde kansler diýilýär, kansler bolsun, bular ýa ministerler bolsun, bulara berilýän sowgat, meselen ýanky daşary ýurtdan gelýän mehmanlar sowgat berýär. Ýöne şoň bahasy çäk. Plança yüzden ýokary bolsa, şo sowgat hökümete geçmeli. Almana hakkı yok. Prezident bolsun, kansler bol, minister bol, tapawdy yok. Egerde şo hökümete geçmän prezidentin ya premier ministrin ya başga bir wezipeli adamyň öz jüýüsine geçýän bolsa, bu bilinmeýän galýan bolsa, muňa näme diýip at berýärler Ýewropa ýurtlaryna? Bunno korrupsiya, bunno neme diýerler? Ýanky para berdi bolýar. Gizlise kanun boýunça onu prezident bolarken kanuna garşy çykdygyň bolýar. Onno kanun boýunça da döwletiň kanuny boýunça da sen öz günäňi çekmeli. İşinden boşady bilýärler, impeachment berip türmäge de waty bilýärler. Tapawdy yok. Ol oğurluk edenin ýaly. Şoň üçin bulan hemmesi kanuna boyun eýýär. Kanun işleýär bir ýerde. Eýsem Türkmenistanyň kanunçylyklary şoň ýaly meçherde sowgat almaga ruhsat berýärmi? Sebäbi öňkü ýyllaryň käbir tejribelerinden görnüşine görä, käbir adamlar, resmiler, mysal üçin prezidentiň ýanyna işleýän resmiler hem suud edilenlerini 5.000 dollarlyk ýa 10.000 dollarlyk sowgatlar alanyklary üçin ýa-da şol meçherde para alanlaryndan soň olar sowgat alan hökmüni görkezenliklerine garamazdan olara ýyl kesilenini barada maglumatlar bar. Eýsem bu Türkmenistanyň kanunlary şeýle çörlerde sowgat almaga mümkinçilik berýärmi, ruhsat berýärmi? Birinciden Türkmenistanyň kanun işleýän ok. O kanunlar var. Ýöne kim oňa seretdiýär? O gerek wagty onam ulanýarlar. Ulanýana mesajy ýanky prezident galan o kanuny ulanasy elinde dolan bilen ok. Prezident gözüni ýumsa. Ola bir ikinciden kanuny ýene alma diýäli, şolar ýaly gymmat baha sowgat berilenine döwlete geçer ýaly. O kanuny çykarmaly prezident görkezme bermeli. Näme üçin diýseniz Türkmenistanyň diňe prezident olar ýaly görkezme berilýär. Galany ol ýöne şolar ýaly kanun çykaralýan bilen hiç kim oňa ümsen bermeýär. Şoň üçin ýanky kanun bolaýanda da edenetlige ýol. Men diýen ahyryn Türkmenistanda bir topar gowy kanunlar bar. Ýöne Türkmenistanyň kanun işleýän ok. Şoň üçin ol Berdi Muhammedow farkyn ýanky berilýän sowgatlar. O atdan daşaram näçe maşin berilýär oňa. Daşary ýurtdaky şirketler, ýanky firmalar, Türkmenistanda işleýän firmalar oňa sowgat berip, maşin sowgatyny berip, o berilýän sowgatlar näme? Kimiň sanyny alýar, kimiň bahasyna seretýär? Umumy Berdi Muhammedow näme ýoluna da şeýledi. Oňa berilýän ýanky gymmat ýüzükler, onuň bahasy milliony ýetýär dahyry. Muňa şu 7-nji ýyldan bäri 10 ýyl diýär. 10 ýyl bäri alan sowgatlarynyň hemmesini jemlesem, o döwletiň bir büdjeti bolsa dahyry. Nur Muhammed ağa, şoň bilen birlikde şu prezidente berilen sowgatlaryň muzeyi hem bar Aşgabatda. Käbir velosipetleriň tigirleriň şol muzeýe geçirilenligi, mysal üçin altyn çaýlaryň tigirleriň ýa beýlekleriň ýa beýleki zatlaryň şol muzeýe geçirilenligi hem habar berilýär. Umman Türkmenistan bu sowgatlaryň juda köpdigini resmi taýdan ikrar edýär. Ikinji tarapdan Türkmenistanyň prezidentiň sowgatlary diýilýän hem bir mesele bar. Ýani prezident at çapyşygyna ýa beýlekide bayrak görenine ýa bir bäsleşikde bayrak görenine bu bayraklaryň syýlaklaryň prezidentiň adyndan berilýänligi aýdylýar. Beýsem prezidentiň öz şahsy pulundan bayrak berýänligini aňladýarmy ýa döwletiň pulunyň hasabyna bayrak berýänligini aňladýarmy? Şu meseleni bir aýdynlaşdyrsaňyz. Hatda şu owaçylyk tehnikalary ýa awtobuslar alynanda da şu prezidente sag bolsun aýdylýar şu zatlar üçin ýa da bir deska ulanmagy berilende hem prezidente sag bolsun aýdylýar. Beýsem prezidentiň gazanan pul esasyny
alınýan zatlarym bolar. İlki şu müdiriýetine jogap berjek bolýan. Meselem, ha şoňa berilýän sowgatlaryň hemmesi muzeýe geçýän bolsa, hani ýekije bir aktwam şoň üçin. Şoň üçin o berilýän zatlaryň muzeýe belki-de bir kiçik bir bölegi geçýändir. Galany özüne ahry. Ola bir niýanky prezidentiň adyndan berilýän sowgatlar. Bu doğru bir taraftan her ayda diýenýäli bir kitap çykaryp otyr. Oňa gonorar berýändirler. Belki de şo puluň üçin berýändir. Ýöne mene şonu pikir edem o. Oň jüýsünden pul çykaraýmak ansat gelmi diýen. Näme şinniýsen puluny berýän adam öz jüýsünden hiç pul çıkarmaz. Bağışla Nur Muhammed ağa sözüňi böleýin. Prezident Berdimuhammedowyň mescitlerde öz galam hakyndan sadaka berýänligi habar berilýär. Soňky döwürde bu sadakalar hasam gürelenemeň diýär. Şoňlan birlikde de prezidentiň kitabynyň söýgdasy hakynda anyk maglumat ýok. Ol nähili geçýär, näçe möçberde pul galanýar prezident ol kitaplaryndan ýa-da daşary ýurtlarda köp gazyklanma döredýänligi habar berilýär. Türkmen medeniýetinde ýöne olardan gelýän altyn pul girdisi hakynda hiç maglumat ýok. Dogrudan bir ýerde şoň ýaly prezidentiň galam haky bar bolsa näme üçin aýdyňlyk üpçün edilmeýär? Näme üçin Türkmen medeniýeti bu arada habar bermeýär? Şoda o berilmeýändiň sebebi bir topar ýazýan kitaplary ol satylýanlar mevdummy. Dogry zor bilen ýanky hökümetde işleýän adamlara ýa firmalara zor bilen alýarlar diýip habar gelýär. Ýöne oňluklar näçe näçe satylypdyr, näçe gazanypdyr şondan. Ya ýurtdaşynaky altyn puly ýanky satylan ýa dargadylan kitaplar ondan näçe düşüpdir. Bu hemme zady gizli. Gizli bolanlar her türlü pikir gelýär adamlaryň kellesine. Şoň üçin owurlukmy, ýumurlukmy bu belli däl. Ýöne şoň hemmesi edilýän ýanky sowgatlar bar. Men pikirim boýunça ol diňe döwletiň puly. Ýa bir aýdyk geçipdi. Öz puly bilen döwletiň pulyny barışdyryp geçipdir. Ýa nerden gitdiýäni bellim däl. Şoň üçin esasy men pikirim boýunça bu döwletiň puly. Inni bu meselede siziň pikiriňizçe nädip aýdyňlygy, açyçanlygy üstün edip bolar? Bu meselede bir hatawatllyk döredip bolarmy? Sebebi bir prezidentiň edýän hereketlerini aşağı derejelerde beýleki ýolbaşçylaryň hem gaýtylýanlygy aýdylýar. Olaryň öz derejelerine gymmat baha sowgat alýanlygy aýdylýar. Umman ýurdun bir hili sowgat alışveriş ýurduny öwürlenligi, şol sowgatlaryň arkasyndan hem mesele çözülýänligi bardy, maglumatlar bar. Indi siziň pikiriňizçe bu meselede nädip aýdyňlygy ortaga getirip bolar? Bu ýagdaý barda Türkmen medeniýetinde nädip gürrüň edip bolar? Açyça nädip adamlardan hasawat sorap bolar, şeýle wezifeli adamlardan ýa-da olar salgyt bilen bagly öz emlaklaryny görkedenine şol sowgatlar boýunça hem salgyt töleýärler. Umumyň bir ýerde bir topar mesele bar. Şu aýdyňlyk meselelerini nädip Türkmenistanyny ýola goýup bolar siziň pikiriňizçe? Men pikirim boýunça birinciden ýanky döwletiň diýip başlygy şolar ýaldat etýän bolsa ol hökmen aşağı ýaýraýmaly. Meneden diýilene balyk kellesinden çürýärdi. Şoň üçin ol aşağıda bu ýanky bir tradisiýa bolup geçýär. Sen şu sowgat bermesen o da para. Şonu bermesen sana ýol ýok. Sen meselen çözülenok. Ola ýam kanunlaşdyrylan ýaly Türkmenistan. Bu korrupsiýa. Bu korrupsiýanyň düýünden çözmäne mümkinçiligi bar. Biz öňe bir edäken bir peredaçyda aýdyp geçipdik ýanky Berdimuhammedowyň Singapura ziyaretine şondan näme göreli alyp bordy. Şonu prezidentiň özünden başlady. Öz dostlarından, doganlarynyşlarından başlady. Bir toparyny başlaýdyp, ha korrupsiýany ýok etdi. Dünýäde bir iň baý döwletler bilen diň döwleti şu derejäge getirdi. Ine muny edip bor. Ýöne Berdimuhammed özünden başlamaly. Şu özünden başlasa, doganlarynyşlarından başlasa, daş töwreglerden başlasa, ne şonu tertip düzgün bolar Türkmenistan. Hormatly dinleyijiler, bir Nur Muhammed Hanawyň pikiri. Hem siziň pikiriňizçe Türkmenistanyň sowgat medeniýeti, gymmat baha sowgatlar medeniýeti ýurdun ykdysadyýetyne, adamlaryň durmuşyna nähili täsir edýär? Bu ýerdäki yaramaz täsirler nädip aradan aýryp bolar? Bu aradaky pikirleriňizi bize ýazyň, telefon edin. Gepler Azatlyk Radio. Hormatly dinleyijiler, hepdäniň jemini owgan nepdermedi bilen dowam etdirýär. Türkmenistan mukaddes Oraz aýynyň gelmegi münasibetli goňşy Awganistanyň halkyna nowatdaky insan perwer kömegini berýär. Degişli ministrlikleri we pugdoklaryň dolanýyş edarlaryna goňşy ýurda ady gönümlerini mussuz bermek tawsyrly diýip
Türkmen Döwlet Habar Gurulugy 30 aprelde habar berdi. Türkmenistan dostlukly ýurdun halkyny elektrik energesisi hemde suwuklandyrılan gaz bilen ýeňillikli şertlerde üpçün etmek boýunça taslamalar hem amala asyrýar. Ýurdun hünärmenleri Owganstanyň çägini dürli maksatly möhüm deskalaryň gurulşygyny alyp barýarlar. Ýaşlary okutmakda hemde işgärler taýýarlamakda ýakyndan kömek görýärler diýip Türkmen mediýasy habar berýär. Saýmerdan ulu şu ýagdaýlar bilen baglykda özüňde bar bolan maglumatlar paýlaşsaň, hem Türkmenistanyň berýän ynsanperwer kömekleri Owganstana nähil täsir döredýär? Türkmenistanyň berýän kömekleri Owganstanda gowy täsir döredýär. Owganstanyň halky mätäç halk şu berýän kömekler Owganstanyň halkyny egendirýär. Hususan şu Demirgalyk Owganstanda ýaşaýan halklara aylan berliya Türkmenistanyň gelen kömekleri Türkmenistan ençeme yola öňüm şeýle ynsanperwer kömekleri etdi. Ýene de o Türkmenistanyň Owganstana ynsanperwer kömekleri berliýär. 2 maýda şu ynsanperwer kömeklerin Akdine benderine gelip yetişecek diye aydılıyor. Şu Akdine benderine devlet resmileri berden, devlet resmileri var ya hemen Türkmenistan'ın Mazar-ı Şerif belki konsuli Akdine benderine var ya hemen Türkmenistan tarafından sol büyük ulağları tanırdır. Şu ıntanperver kömekleri getiriyor. Intanperver kömeklerin köpüsü şu azık imet kayıtlarının avaratlığı aydılıyor. Şu azık imet kayıtları hususanım orada ayında Hadar koronavirusunun Owganstanda korkusal yanında Owganstanyň halk üçin bir derwayt gerek kömekler, şol kömeklerin gelmene garaşýar. Hususan Demirgalyk Owganstanda ýaşaýan türkmenler. Saýmerdan uly hem Owganstana şunuň ýaly ynsanperwer kömegine diýen başga da ýurtlar bar, mysal üçin Merkezi ýurtlarynyň arasynda. O arada Özbegistan uluklarda ynsanperwer kömeklerini etdi. Owganstana Hayratan menleri arkaly ynsanperwer kömekler geldi, gelip yetişdi. Anardan Özbegistanly resmiler bäri geldi. Şol ynsanperwer kömeklerini Owgan resmilerini tapşyrdy. Emma şol ynsanperwer kömeklerin gelenine bir ay uğrak wagtyň geçenine garamazdan şol ynsanperwer kömekler henüz şu mätäç halka paýlanyp berilmedi. Saýmerdan ulumyň sebäbi näme bolup biler? Näme üçin o kömekler paýlananok, eltilen bolsa, baran bolsa Owganstan? Esasen halkın şu talaby şeyli näme üçin paýlananyp, gader ki şu derur şertde direkt oturup wagtynda halka näme üçin paýlananyp diýip halk şonu sorýar hökümetten, yerli hökümetten. Demirgalyk Owganstanyň Balyk welaýatynyň yerli giňişiniň deputatlary hem yerli hökümetten sorady. Şunu ondan soň yerli hökümetiň bahanasy şeýle Owganstanyň prezidentiniň birinji orunmasary geljek. Şol kömekleri Demirgalyk Owganstanyň 9 welaýatynyň halkyna paýlap berjek. Şonuň üçin şonuň gelmene garaşýar diýip onu taklap etýärler. Indi kömekleriň paýlanyp berilmediğini sebäbini taraplar şu Owganstanyň döwlet adaralygynda korrupsiýanyň barlygynda görýärler. Beraber wagtlar şeýle eglep kömekleri bermän, ýerdemçiligi tarapyndan hususan şurtlar tarapyndan gelen kömekleri wagtynda paýlap bermän, halky soňuşturup ondan soň şol kömekler görünýär bolýar, ortada ýetirim bolýar, berilýär, halka ýetmän. Şu öz arasynda paýlaşyp korrupsiýaçylaryň elinde ýetirim bolýar şol kömekler diýip aýdylýardy. Inni Saýmerdan ul şu halkara gurulmalarının hasabatlarında da öňmetde çykan maglumatlarda da şu Owganstany ýyllar boýu berilýän daşary ýurtlardan berilýän dürli halkara gurulmalaryndan berilýän kömekleriň korrupsiýanyň pidasy bolýanlygy, ogurlygyň pidasy bolýanlygy, barmaly ýerine baryp ýetmeýänligi hakynda maglumatlar çykdy, habarlar çykdy. Inni bu ýagdaý boýunça bir özgörüşlik ýokmu Owganstanyň bu korrupsiýaga garşy şu kömek meselesinde korrupsiýaga garşy çäre görülenokmy? Beýnansagam şol korrupsiýaga garşy çäre görülenok. Unda milliardlar dolar şu dünýä ýönetimleri tarapyndan kömek berildi. Şu koronavirusynyň korkusal ýanwarynda dünýä ýönetimçiligi, dünýäniň ençeme guramalary, halkara yntanperwer guramalar Owganstanyň şu koronavirusyna garşy görüş boýunça kömek etdi. Şol kömekleriň korrupsiýanyň pidasy bolmagy aýdylýar. Şol kömekler millionlap dolar kömek edildi. Şol kömekler şu koronavirusyna garşy görüşde peýdalanylmaýandyr diýip aýdylýar. Şonuň üçin Owganstanyň Milli Meclisiniň ýokary palatasynyň şikayetleri Dünýäjik komissiýasy Owganstanyň Saglyk goraýyş ministerini hem Owganstanyň prezident darasynyň koronavirusyna garşy görüş boýunça bir darasy bar. Şonuň başlygyny Wahid Omary
Oğuzstan'ın baş prokuraturasına tanıştırdı. Sonra işini sonra iberdi. Sonun için kadar derine geçirilir. Sol dip aydılıya dol derine geçirilecek ya geçirilir dip aydılıp söz dağalya. Ol derine geçirilen yok. Dünya kıymet bu hatta bir gerek şeyler bugün çıkana da sol doğru dürüst derine geçirilen yok. Aşağı karantinlerin yurt bulandan sonra sözürlü adalarda da Oğuzstan'ın prokuraturasında yukarı kadiyetinden korrupsiyanın bardygy aýdylýar. Doğru. Indi bir Türkmenistan'ın baryan insan perwer kömeklerinin hem korrupsiyanın gurbany ya pidasy bolmagy mümkinmi? Ünlere Türkmenistan getiren kömeklerini özleri Türkmen resmilerinin görevçiliğinde aýlanyp berildi. Halka yerli resmilerinin katnaşmagynda indi bilmedim men. Belki maşy Özbekistan'dan gelen kömekler şöyle bolup durundy. Türkmenistan'dan gelen kömekler hem şu resmiler biz özünü paylaşacak bitten Türkmenistan'dan gelen kömekleri Türkmen resmilerinin teslim alıp ondan sonra özleri şunu durum eder diýen gorku var. Şu Özbekistan'ın eden konukları şöyle olup burada. Türkmenistan'ın konukları hem şöyle bulur mu? Diyen korku halk ilarasında var. Indi ýani şu daşary ýurtlardan gelýän insanperwer kömekleri belli bir adamlaryň aýry adamlaryň wezipeli adamlaryň jüýsüne gidýär da halka ýetmänine kä halatda şeýlemi? O söyleyip durdu son verilen kömeklerde Oğuzstan'da ösüş işleri hiçbir amala aşırılmadığını deyip ösüş işleri bolmadı. Sol milyarlap gelen kömeklere qaramazdan sosyal şahsi adamların da belli adamların cebisine giden için onun tamam ol adamlar misal şu paraxorlar alan pullarını da yurtlarda pullarını yatırıp da yurtmanlıklarında Oğuzstan'dan dışarı çıkarıp dışarılarda onun öz çağlarından dışarı iberip Oğuzstan'dan çıkarıp berde Oğuzstan'ın halkının üstüne hüküm sürüyor da Oğuzstan'ın halkı bir ağdıl bir olup bu devlet emeldarlarına karşı sesinden çıkartılman doğru haberlikçe. Hormatly dinleyijiler, Saýmerdan Ulmurad bilen söhbetdeşligimizi dinlediňiz. Şunun bilen hepdeniň zeminiň nowatdaky sanyny geçirip bu tarýat gepleşiklerimizi dinleýäniňiz üçin köp sag bolun, adatlygyň tolkunlaryndan aýrylmaň.